Soňra Bäherden etrabynyň medeniýet öýüne Türkmenistanyň halk ýazyjy Şahir Gara Seyitliýewiň 110 ýyllygyna ekemde Şahir Mehmet Seyidowyň 100 ýyllygyna bagyşlanyp Halipa şahirlere hormat ady bilen aýdym sazda dörejilik duşugy geçirildi. Görnükli söz ustaatlaryny sarpalamak maksady bilen guralan çäre türkmen edebiýat söýüjlerini bir ýere jemledi. Şahirliň döreden eserleri milli şahriýetimiziň ösüşi üçin uly goşan bolup durýar. Şahirler Gara Seyitliýewiň hemde Mehmet Seyidowyň goşgulary labazly okurly. Olaň eserlerini döredilen aýdymlaryň ýerine getirilmegi bolsa, aýratyn hormat sarpanyň ruh berentliginiň nyşany boldy. Çäre gatnaşyjylar şahirliň ömür we döreçilik ýoly barada söhbet edip, olaň döreden eserleriniň ýaş nesilleri terbiýelemekde hemde medeni gammatlyklary täze mazmun bilen baýlaşdyrmakda uly ähmiýete ýa bolanyny belediler. Nagtal şiýary çoň pikirler bilen tapawutlanýan şahiriň ýokary söz ustaatlygynyň dören şol eserlerde watançylyk äheňleri münasip wasp edilýär. Olaň köpsini sadlyň düzülmegi bilen halk arasynda söýlüp dinlenilýän aýdymlar kemaly gelipdir. Türkmen edebiýatyna nosgolyk ýol goýan şahirliň hormatyna guralan dabaralarda edilen çykyşlarda türkmen şagyriyetiniň ägirtleriniň milli medeniýetimize we edebiýatymyzyň ösüşine goşan goşantlary barada giň işleýini gurrun edildi. Çykyş edenler Gara Seyitliýewiň hemde Mehmet Seyidowyň dörejilikleriniň halka ýakynlygy, çeperçilik derejesi bilen tapawutlanýanyny aýratyn nagtadylar. Belenilşýärli häzirki zaman awtorlary üçin nosgolyk mektebi urulan şahirliň dörejiligi köp ogurly bolup, olaň sözlerine bir näçe aýdymlar döredildi. Munyň özi nosgolyk ömür ýoly, dörejiligi nosgolyk bolan şahirliň eserleriniň dürli döwürler hemde dürli nesiller üçin ähmiýetliliginiň nobatdaky beýanadyr.